Sağ ol Bahar Hanım. Hürmet kardeş, size söz vererek başladığını. Sağ olun Aycan Hanım. Nädir? Kardeşlerimiz her türlü meselelerde fikirlerini aýtdylar. Hem bizim nämämiz de ganap duran yaramız ýöne men pikirimçe biz halkymyza ýüzlenýäsde, ýyldaşlarymyza şu ýerde käbir meseleleri ýa-da käbir soraglary dogry goýmaly diýäsde. Ýani etap. Birinji bilen häzir bizim başymyzda oturan häkimiýeti eýelä oturan bir neme var da, topar var, jenaýetçi topar. Şolaryň jenaýetçiliğini biz kabul edýäsmi? Ýa-da öz gözümüz bilen şolara her edilmezde, şolar döwlet adamy däl, ýa-da bir hakykatdan bir ýurdun konstitusiýasyna eýerip hereket edýärlermi? Eden oklarmy? Şunu sormalda birinji bilen. Etmeýänligini bir haýsy bir nämäni alaly, ýurtdaşymyzy, watandaşymyzy bir samimy diýilýär ýani 20-nji ýyllarda, 2020-nji ýyllarda, 19-njy ýyllarda şu bizim Milli Halat Etiş Komitetimiziň hereketi başlan döwürlerinde näýär şu samimiýet diýip bir söz biz orta atdyk-da biz atmadyk, ýaşlylarymyz atdy. Orta sapara başlyklaýyp şu ýerde şu samimiýet sözüni nemetdik-de biz samimiýetiniň orçadan tapdyk, başga ingilisçeden tapdyk, ýöne tek türkmençeden tapmadyk biz. Şu ýerde de şuňaly bir söz agdalyp geçilýär, samimiýet ýani hakykatçyl. Ýani hakykaty kabul edişiň ýa-da hakykaty daş töwereňi ýaýradyşyň. Şu ýerde biz sorýas-da halkymyzdan sorýas şunu. Ýani Bahar Hanım janygyp düşündirýär, welin o ýerde ýam bu sözleri kabul edip bu sözleriň garşysynda durabilmek üçin samimi bir adamlar gerek, samimi bir watandaşlar, ýurtdaşlar gerek. Samimiýet, hakykaty kabul edip şoň garşysynda durabilýän bir neme gerek-de, jemgyýet gerek. Biz nirden başlamaly? Ýene häkimiýeti eýelä oturan bir topar bar. O toparym nähilek bir şekil bilen şekillenipdir. Rasizmiň Rus Ors imperiýasynyň 100 ýyldan bäri öz içinde ýaşap gelýän bir nemesi bar, düzgüni bar da, kanuny. Şoň bilen şekillenen bir neme bar Türkmenistanyň içinde de. Näme üçin? Sebäbi bularyň eýeleri şolar. Bizim häzirki Türkmenistanyň içindäki kanunum däl bolýan bir neme de bir düzgün diýip alaly, olaryň düzgüni. Orsun 100 ýyldan bäri, belki 200 ýyldan bäri Orsun öz içinde ýaşap gelýän düzgünini Türkmenistanyň içinde bir han topara tawşyrypdyrlar diýsek bolmaýar, şolaryň tabinliginde ýöreýän bir neme bar-da, Orsun 200 ýyl, 300 ýyldan bäri öz halkyny nähilek bir şertlerde ýaşadýan, şoň ýaly ýaşadýan bir Türkmenistanyň içinde de şoň ýaly ýaşadýan bir häkimiýet bar. Ýani biz öňürtüş şolara bir deme bermeli-de, öz gözümizde halkymyz bolup, ähli ýyldaşlarymyz bolup, onam samimi bir görnüşde. Ondan soň biz ondan soňky soraglara jogap tapylýas-da. Eger şonu kabul etmeýän bolsa, onda biz biz o taýda ýok diýmekde. Biz 100-nji, 1000-nji nemelerde sıra diýilýär-de, ana 100-nji, 1000-nji gezekde biziň nemämiz bar-da, derejemiz. Biz ýanky biziň garşymyza, türkmen halkynyň garşysyna goýnulyp oturulan oýnyň içinde bizler iň soňky nemelerde, gezeklerde. Intek bize haçan gezek geçjek belli däl, bize gezek geçýänçe biz ýok bolup gidýäs. Halk bolup. Biz şu soraly öňürde özümizde öňe şu häkimiýeti eýelä oturan bir topar bar, şu topar näme iş edýär? Şonu soramalda
Nämişe diýerler, menem öz gezegimde şolaryň edýän işlerini neme berip geçeýin, häsiýetname, karakteristika berip geçeýin. Jenaýat edýärler, jenaýatçylaryň arkasynda durýarlar, ogurlaryň öňüni ýapýarlar, ul ogurlaryň öňünde sahnada yer alýarlar. Özlerem şeýle bir neme derejede da nähilek diýip aýdaýyn, hani özlerini şoňňalak bir uly höwes bilen şu uly ogurlugyň öňündäki sahnada oýnamana şeýle bir höwesek, şeýle bir höwesçiň gatnaşýarlar. Şo sahnanyň arkasyndakylar üçin şolaryň jany bir neme, bir teňe gymmaty ýok. Gerçi bir gün şol adamlar ýok edip görýärler, ýöne şo taýym uly höwes bilen barýan bir topar ýa-da uly höwes bilen barýan bir gatnak häzir biziň başymyzda, häkimiýetde. Biz şolary häzirkine prezidentinden, ministrinden, häkimlerimi, beýleki organ nemeleri, işgärlerimi, şolar toplanşyp hemmesi bileleşip şol neme hyzmat edýärler da, uly ogurlara. Biz şo göz bilen eger seretmesek, häzir biziň häkimiýetiň başyndaky oturanlara şo göz bilen seretmesek eýýär başgaça ondan aňyrky etjek adımlarymyz eýýär ýanky bir köýnüň iliklerini iliklän ýagdaýynda iň başdaky iliklän iligin ýalňyş bolsa, ondan soňky ilikler dogry bolaýanda diýýär ýalňyşlyk gidýär. Edil şoňňalak bir neme bolup dur häzir. Ýagdaý bolup durda. Şo taýdan başlamaly. Garaşdyrlyk hakykatdan hem garaşlymy, garaşsızmy diýip ýanky bir sora orta atdyňyz Ajagan hanym. Onuň soragy başdan belleýär. Ýöne şonu ýanky halk köpçüliginiň görüşi bar da, eger sen şol başyňda oturanyň, häkimiýetde oturanlaryň ogurlygyny, jenaýatçylygyny, ondan soň uly ogurlaryň öňünde bir sahnalygyny ýa-da halkyň ýok bolmasy üçin ýa halkyň sesiniň çykmazlygy üçin hereket edýän bir topardygyny ýa-da gatlakdygyny sen eýem kabul etdi şunu. Türkmenistanyň halkynyň 99 götermeý, 99% şunu kabul etdi asliýetinde, öz içinde. Ýöne şonu daşyna çykarmadykdan sonra ýa-da şonu hakykatdan öz arasynda öz ýakynlary bar, dogan aryndaşlary bar, dowasýarlary bar. Şolar bilen paýlaşyp şu başymyzdaky ogurlary, jenaýatçylary, terroristleri biz başymyzda näde ýok eder diýip şu zatlaryň guruluny etmedikçe bir dowam eder. Hasam beter bolar. Ne kardeşlerime de aýdyp geçdi ýanky şol öýünde oturan gyýdyny alyp zorlap gitjek derejede ýanky paşalyk diýilýär-de. Indi bolýa paşalygam bolup biler. Ýurdun içinde dürli düzgünler amal aşyrylyp bilýär. Ýöne bir 30 ýyllyk bir sany bir ýanky Cemal Saparow diýilýän bir jelebiň agzyndan çykan söz bilen amal aşyrylmaly. Ullahan döwlet. Biz özümize sorag bermeli-de birinji bilen. Halk bolup. Biz häzir bäzi Milli Halat iş komitetiniň agdarlary bolup öz pikirlerimizi paýlaşýar. Ýöne muny dinlemek bilen, tasdiklamak bilen bu zatlara netije barmak kyn. Ýanky öňürde bir soraglary bermeli-de şu zatlary asuda asman, ýurt awadan, halk bagtyar diýip aýdýanlaryň bir bular kim? Bulan aýdýan zatlar biziň ýaşaýan durmuşymyz bir-birine gawat gelýärmi? Ýa-da bulan aýdýan zatlar bilen ýanky häkimiýetiň başynda oturan ol asmandan düşüpmi, bir ýerlerden çykypmy belli däl. Ony nire goýjany bilen oklar, nire oturtjany bilen oklar. Biz bilýäs nire oturtjagymyzy, ýöne halk bilen ok, öz ady maýdanda. Şoňa zatlar aýdyp oturanlara garşy
sesini çıkarman ýa-da öz içinden belki garşylyk beripdiler, ýani onuň hiç ýyly bir güýjem ýok, hiç ýyly bir täsirim ýok. Şuňalyk bir samimiýetsiz bir ömür ýaşaýan bir jemgyýetiň içinden nähili bir netije çykar. Bular paşa da bolar, sultanam bolar, imperatoram bolar. 2 milyon, 3 milyon goýuna näme bolsaň bolup bolýar şol nemeden, şol jemgyýetden ses çykmaýan bolsa. Hudaýam bolup bolýar, olar ýalyk bir jemgyýet, olar ýalyk bir süre. Peýgamberem bolup bolýar. Onu sorawlar, dogry soramly, birim pikirlenmeli, ýa-ni samimy bolmaly da. Iň azyndan özüň üçin, iň azyndan öz bir durmuşyň üçin bir adam diýen zat bu dünýä bir gezek gelýär. Onam ýankalyk bir çöp düýülerimi ýa-da başga bir ulu ogurlaryň hyzmatkarlaryna yaranjak bolup ýa şu ulu ogurlaryň hyzmatkarlarynyň çıkaran buyruklary ýa şolaryň şekillendirýän durmuşlarynyň aşagynda ýaşap geçirjek bolsaň onda näme diýilýär, ýoluň açyk bolsun. Başga da meňe edil häzirçe goşak wagtym ýok. Sag bolun. Sağ olun Muhammed kardeş. Atık o fikirlerini paylaşan için. Şöyle Arslan kardeş başladınız size söz verelim. Sağ olun Ayçakan hanım. O illeşler bu gepleşikten näme netijeye geldiniz deyip sorasım geldi. Yüzlenesim geldi illeşlerime. O hemme problema rejim tarapından edilipdir. Halka karşı edilip. O muňa akyly ýetirip duran meniň ýanky näle diýsem menem samsyk däl, imsim oturanım bilen razı boldugum däl diýip şuňal içiňizden bir samimiýet gelendir ildeşler. Ve ýanky çağalaryňyzy açlykda, özüňizden aýralykda, ýanky kemsinmeklik bilen ulaldyp, bu da meniň maňlaýyma ýazylany diýip, ýanky çağalaryňyzy özüňiz öz eliňiz bilen aldap ýaşamakdan näle diýsem ýadadym diýen netijelere gelendiriňiz diýip pikir edýän ildeşler. O sonam ýanky siziň çağaňyzdan rejimdekilerin çağasy aýnykysy däl, ütkeşik gandan bolan däl. Bir ýurduň içinde olarynky gowy ýaşap, bizinki kemsinip ýaşap, enes atasynyň mehrini alyp bilmin, doýup bilmin, ulalyp ýaşamany, ýanky biziň hem sessizligimiz hem biziň ýanky zaraşsyzlygymys bu zatlar täsir edip durda. O hemmeňizem muňa akyl ýetirendirňiz diýip pikir edemen. Sağ olun cemledim sözümü. Sağ ol Arslan kardeş. Bahar hanım size söz verelim. Başlayalım. Şu Arslan Bey'in mara porruk sözleri tapya diýer. Şu sözü ýaman men hoşuma gidýär. Buların mara tapyan sözlerim porruk, özlerim porruk, öýünde bir porruk bir niýe bolsa şonu iýendäsiň ýa haýwana dograp berýänsiň, haýwanyň bolmasa da näme hapa dökülýäne gidendir şo. Bizim başymyzdaky oturanyň özü porruk. Bir geplen gepini bir gepini tutmaýar da. Halkam belki de ýani näme Arslan Bey bir misal getirdi da näme akyl berip näme diýip ýadyndan çykdy şu wagt. Bizde bir söz barda, akyl berip aldyň senem diýeri samsyk däl menem diýip. Belki de şu aýdy berýäňiz, ýöne izleýän aýdy oturýaňyz, bizden bilýät etjek işimizi, hani siz bir başlaň diýen wagtyňyz bizden başlajak, bizden bizar boldyk şu durmuşdan, şu rejimden diýen bolmaklary mümkin. Belki de eýle diýensiňiz,
Bizim bir mert halkımız vardı. Gynanýan buların beýle ezik bolmasyna biri-birini zorlap ýörler, köçede süýräp ýörler, gyýy çagalar, goranaklar. Biz çaga wagtymyz ýaby suwa düşmäge giderdik. Köçämizden ulakan oglanlar bolýar, bir kisanyny ejemnä şolara tapşyryp goýberýär. Ýaby suwa düşüp diýeni şolaram äkip köçede çaga bolsa bir 13-14 ýaşyndaky gyýyzlar biz oglanlar bar. Ýani şolary hemmizin şoňa tapşyryp goýberýärdi. Arkaýynam oturýardy, goňşuň ogluny tapşyrdyk diýip. Olaram ýaby biz suwa giren wagtymyz olaram törekden şu akym tarapda gelýärdi bizi garawullap birden akmasyn, gark bolmasyn diýip. Indi häzir çagalary onanar ýalap goňşa ananyp bolanak. İki erkek doğan çağlarını bir-birine ananyp bilenaklar. Biz nähili ýagdaýa geldik. Halk bara şunu oturup düşünmegi gerek. Yaşlarını bilen näzirlerini häzirki 17-18 ýaşynda 20 ýaşyndakylar bilmez. Olar altyn asyryň çağlarda altyn asyr näme boldy? Diňe bir ýazyp bize bir näme miras goýdy olara. Asuda asmanymız var. Bunu utanmayan en atalarım aydiye sonda asmanımız asuda. Ukrayna'da uruş oldu. İsrail'de uruş oldu. Uruşu solun asmanına bir seyret asmanı asuda solarına. Ya kapkara olup bulaşıp durana. Ya yokordan kurvaka yağıp durana. Daşı yağıp durana. Leyla etmişlerin. Asuda solarına asmanı. Bizim asuda asmanımız yöne bizde var ya gizli biri-birini kırdırıp otuyor, biri-birini öldürdüp otuyor. Hiç saat olmadık yani. Yer titrese televizorda aydılıyor mu haberlerde? Aydılanak. Bir adam öldürüyorlar haberlerde aydılıyor mu şey? Ene şunu öldürttürler, şular yani günahsı var. Ene şu da son için ömürlük türme verildi. Ya ağır ceza verildi diye aydılıyor mu? Ene Süleyman neresinden ayddılar mı? Ne diyorsa bize geldi, biz haber edip çıkardık. Ona da belli değil, o kimi koyuverdi türme, bir günahsız birini koyuverendirler. Sen git türme deyip anlaşma edendirler arasında. Ben sen maşgalağına bakacak, bunca pul verecektik. Öğrelerini yapmak için. Ne mani ocağız kıyıdı dinkü de yalanız aylap urpuyorlar da köçede o cerep urpuyor oğluya. Moral tayinden bozuk şu da Türkmenistan'da yaşamağım hak etmeyin şöyle. Şular havarlara çıkartı aydılıyor mu? Şular yani öyünü celephane ediyen efendim. Şu havar bize gelmezinden bir 2 gün önce komünizm kalkoz tarafta da bir kıydı gömüp kaydıptır. Nemen könlürüncün oğulları olup son maşine basıp ekidip zorlattırlar. Ondan sonra minni öldü deyip onu gömüp kaydıptır. O çağı ölmendir. Onun nemeden magazinlerde kamera var. Çok bizim özümüzün köçemizde kamera yok Türkmenistan'da hiç öyle. Yine magazinlerde var. Magazinin kamerasından görüp haysı maşin bilen ekittiler. Bunu izlerle komünizm bir tokoyunun içinden gömüp kaydaneken çağı ölmendir. Hazır şu çağını öyünne gizli beceriye oturuyorlar. Doktor, polisiye kapısının ağzında hiçim gelmeliler, hiçim gitmeliler. Özüm daşlanmıyorum komşum yani adını o yüzden öz adını bilemek yani mamasını bilen ben onun ecesi Türkiye'deken eşten vaktinde izine uçuptur. Türkmenistan'a uçup bastır. Yani hansiyetini çıkarıyor mu? Yani 15-16 yaşında izin zorlandı senin. Onun ne çoğlamak zorladı. Hansı onu gömüp kaydıptır. Şu oğulları iyi bir şular yağlı boluptur deyip haberlerde aydılıyor mu? Ne için biz bir elin içi yağlı könürgönüzde biz bir-birimizi anant bilemiz. Yine bizim bu neme orsun nemesi bey. Orsun terbiyesi. Biz hali ors başımızda dahi şiirde görünüp dur. Eskerde de şeylerdir. Oğlanlar 6 ay içeri urluyandırlar. Nemede Bektaş'ta kulluk eden oğlanlar öyünün pul aldır. Ecem Türk'te işleyip pul aldır. Olam ecesinden sonra mert boluyorlar. Onu denizin içine soğukta, kışta, dekabrda, yanvar ayında denizin nemesini içine su koyuyorlar.
suda koyuyorlar. Şey dememine ayaklarından ya neme kesel ayakları var, isli olup geldiler. Bizim indi bizim karışsızlık alsak bizim saldatlarımız Şia'daya düşürmedi. Düşmezdi. Saldat diyen, esker diyen zat biliyor musun? O senin vatanın koruyor, halkın koruyor. Şonun için olur iyimitin in kovusunu imeli. İn arasızca yerde her gün baniyesi yapılıyor, eşikleri ütüklü. Hem mezarda dek parlak duran bir esker olmalı. Türkiye'de görüyorsun jandarmaları. Görsen gözün ayır bilmiyorsun. Ben benim oğlum sular yalı olsa deyip arzu ediyorsun o. Yoğuptur eşikleri dağı yalpılda. Bizim eskerlerimize seyret yörese bit dökülüyor üstünden. Ben özüm gözüm bilen gören zadım. Bekreve'de yaşadım ben. Balkona çıkanına var ya balağını çıkarıp da dizine çelli Türkçüğündeki bitini öldürüyor oğlanlar. Ben birinden eşitten bana koysana diyerdim da. O yüzden çağaları içeri aldım. Geçliydim de. O zaman komşunun ayarlarım seyretti. Perdeni yaptım. Onun cıyıklar seyretti. Vayeni de işleyen, şu neme eskerde işleyen kıyızlar bittiydi, duruşuna deydi. Ben İksan esker oğlanın öz oğladaşım deydim. Tahtalı oğlanın eşeğini yükberine bütün evimizin içine giyime düşen bit ağak oluyor eken. Evimizin içine bit akıttı. Bilmendirin ben onu. Öz eşiklerimize koşup yupturun eşiklerimizden bit o öyün içine dağak ediptir. Ben bu zatları özüm gözüm bilen gördüm. Eskerler diye kaket koyuyor ekenler ne beni patlıcan diyorlar da baklacanı kaket koyuyor ekenler. Sonum çorba etip veriyor. Patlıcandan bir çorba olur mu? Çorban yüzünde diye kaynağından sonra çiş çıkıyor kurçuklar diye de ona mı yiyorsunuz mu diysem haydi ne diye kaşık falan diye böyle itikler koyuverip diye suyunu içiyoruz diye olan bir turşu oluyor diye de aşkazanın olsun bunu bilenem aşkazan ağzından diye su verip diye ağacak diye. Hani bizim olsun karışsızlığa çıkanımız mı şey. Orf terbiyesi eziliyi geçsinler eskeri olmasın ben elime muhtaç olsun deyip eskerlerimizi eziyorlar. Çağalarımız böyle boluyor. Halk yurt dışına kaçıyor. Biz şu yaşımızda biz artıklarımızı seyretmeli ayarlar, cenanlar. Benim ulu 70 yaşına yakınlak gelen cenanlarımız hizmeti bir ökçeden pırlanıp o hizmet edip dururlar. 60 yaşındakilerin önünde hizmet ediyor. Bu çay soğaktır, tezeler misin diye gidip tezeliğimi yıkman gelecek diye boydan başka hizmet ediyor. Ol üyü arasatçılığını ediyor. Gelişecek de atma. Hani biz 4. yılda duruyoruz paylıkta. Hemen biz kararsız bir devlettik. Kararsız olmadığımız, ortun hali elinin aşağıladığımız şuradan belli. Halkımız bu zatlardan çıkmak için nemetmeli, biri biriniz bilen depleşmeli, korkmalı değil, bu işlenmeli, başımızdaki oturan neçe sağın deymeli de, bolsa bir 2000 sağındır hemmesin cemlendi, biz neçe sağın deymeli. Aşkabada, şu yerde taksi olsa, minip kaydın Aşkabada, basıp alın şu yerine. Könülgüncün aynı hakimliği, Gasoğlu'nun hakimliği, polisiyaları, özleri bizar. Halkın tarafına geçecekler. Yani könülgüncü de prokuror vardır, ahaldan ertip koyuyor. Hakimlikte oturan Züleyha vardır, Kurbanlı'nın özünü yetiştireni. Hemme yeri halkın hali adayına seyretmesin, ezilip otursun deyip, hemmesini özünü yetiştiren adamlarından, özüne değiştilerden, hakimlik olsun, prokuror olsun, şonyalak yerlere özünkileri yerleştiriyor. O könlümüzün prokuroru ağzayıp daha şey diyemişsin. Kimi vurmalı? Yamasın elini yiyecek durduğu diye. Ne için vurmalı? Yani halkın çağrısını ağzayıp uzatmayı. Yani ağırdıp çıkarıp mı? Ya 9 ay karnını vurma. Sen öz çağrını vurmana hakkın yok. Çağı bir yurdun geleceği. Onu biz koyu yetiştirmeli. Yani bunlar arkayın bir kabinete alıp yerenden sonra onu hiç ildadın yetmiyor içinde bir adamı 3-4 volt def vuruyorlar. Böyle onu ezip öldürmedi ve o zaman türmeye uğradı. Şu yerde de o zaman mayıp. Yine bizim halkımızı beydip eziyor. Şunu
türme bir adam gitti, şoň daşyndakylar şoň aladasyn etmeli. Halkymyz aladasyn etmeli. Biz näme üçin türmäge girmeli? Özü bir 4 milyonçuk halky var. Ýöne näçe san türme var? Her vilayette 2'den türme var. Çerçeğin özüne 10 vardır. Aşgabat'ta yine 10 tane vardır. Çerçeğinde katı köp. Marda var näçe 5-6 tane. Daşylyda da vardır. Ayarlar türmesinde bardığını bilen. Yine de gumyň içine ullakan edip bir türme salypdyr. Näme üçin o ýerden bir okuwçylara okuw salmıyor? Mektep okaryan mektep salmıyor. Näme üçin? Näme üçin türme salýar? Eltepänim öňkü kiçik bolýar diýip giňeldip, gumyň içinden eltepe salypdyr. Gaçyban bilmesin. Şu ýerden eltepäni şu ýere göçürdiler diýip şey diýdi. Näme üçin bu zatlar giňden salýar okuw salmıyor? Näme üçin doktorlary ýetişdirmeýär? Sen institutun, üniversitetlerini güýçlendir. Ene biz halkymyz şu zatlary düşünmek gerek. Ýani Arslan Begiň aýtýaly başymyzdaky oturan hemmesem porrukdan näme çıkar? Porruğun soňa hapa dökülýän o zibile döküler. Ýöne biz porruk bolmaly däl. Biz watanymyzy gazanjak bolup halk agzy birleşmeli. Şu çıkışı dinleýärler, o galstukly sygyrlar var. Şolar dinleýärler. Şu sygyrlaryň soňa owadan depe. Şolaryň soňu ýok. Ýöne häzirlikçe pul alyp birazjyk halky ezip pul alýar, şoňa begenýärler da. Häzir gowy ýertirem gowy bolar. Biz nämen götürüp ýala bersek bizi ýokaragam işe çekerdik. Yok, näçe ýalasaň ýala, agzyň forslanyň aly, soňra owadan depeden çykýar. Bitmese ýene 30 Begimrat bitmezdi. Owadan depede öldürüldi şol oglan. 59-njy ýyl şolar ýaly bolmaz şol oglanyň ýaşy. Bizim köýlerimiz akly. Näçe adamlarymyz geçdi o ýerden. Akylly, bilimli, Türkmenistany ayağa kaldıracak adamlarımız şu yerde öldürdüler. Maňa ayak bağı bolmasın, maňa dur diýmesin, men porruklugymy bildirmesin diýip etdiler şonu. Bizim halkymız, o sahada halk, otyr Allah'dan tapsın. Ya sana el beripdir, ayak beripdir, Allah seni sağlıkly edip yaradypdyr, şaldyrap duran dil beripdir. Başka yere geçip gıybet edip, gücü edip oturmada biri-biriniz bilen gepleşip güýçlenjek bolmaly. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Vatandaşlar şu garaşsyzlyk temasyny bir orta alıp nemekdikden şunu az bir öňe çykaralım. Şu garaşsyzlygyň bize getiren nemeleri var, gowluklar var. Şu zatlary aýdyp geçelim. Vatandaşlarymyz bilen paýlaşalım diýip şu ekrana çıkmana ýene-de mejbur boldyk diýsek, ýalňyşmaz vatandaşlar sebäbi şu ýanky Muhammed kardeşiň beýleki kardeşleriň bellep geçýäli şu garaşsyzlyk bize hiç ilem bize gowluk getirilmedi ýöne şu garaşsyzlyk diýilen sözüň özü yalan. Näme üçin diýsem, şu yalan bir prezident diýildi, şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň şu prezidentlik kürsüsine nähili ýol bilen gelendigini biz eýýan görýärda. Şunu hiç bir halkyň, jemgyýetiň, milletiň hiç biriniň sesi alınmazdan şu ýere getirildi şol Gurbanuly Berdimuhammed. Ondan soň ogly getirildi. Oňa da hiç ýyly halkyň sesi bolmady. Ya da halk şolary saýlamady. Ýene de gelip halk maslahaty diýip bir nämäni ýokary bir gurmany ortaga çykartdyrlar da. Zatlaryň özüm yalan. Şu zatlaryň yalandygyny şu Türkmenistanda konstitusiýon guruluşyň ýoklugyny eýýam şu zatlar subut etip durdy. Şol yalan bir prezidenti hiç bir milletiň sesi bolmazdan şu wezipe getirilen şol Berdimuhammedowlary ya da indi şol Berdimuhammedowlara täç geydirmeli diýip ýanky Jemal Saparwan näçe wagt mundan öň neme etip başlaýýaly, propaganda etip başlaýýaly eýýam zatlaryň yalandygyny şol konstitusiýon guruluşyň ýoklugy eýýam subut etip dur Türkmenistanda.
konstitusiýanyň hiç bir maddasynyň işlemeýändigini subut edip dur. Eger şol konstitusiýon guruluş şol Türkmenistanda işleýän bolanma, onda bu zatlaryň bu jenaýatlar bolmaly däl watandaşlar. Bu jenaýatlar, bu jenaýatlary onda da göz göre bu ýanky prezident guruluşy beýleki ondan aşağı dogry gaýdyan aparatlar bu zatlary etmeli däl. Watandaşlar ýurdun içinde konstitusiýa işleýän bolsa, hukuk işleýän bolsa, adalet işleýän bolsa, ýani konstitusiýon sud diýilen bir ýuqary hemme guramanyň ýokarysyndan teredýän konstitusiýon sud bar bolan bolsa, eger işleýän bolan bolsa, şu zatlar, şu jenaýatlar ortaga gelmeli däl watandaşlar. Muhammed kardeş, jemleýici sözü size bererik, başystyna. Oğlum, Najaman mene men ýaňyma geçdiňde ýöne esasy biziň halkymyz şu meseleni köprek sorýar da, nerden başlamaly, näme etmeli diýip. Indi ortada hemme zat görünüp dur aslında. Adalatsızlıklar, jenaýatlar, ondan soň häkimiýete ýela oturan jenaýatçy, terror, topar. Bulan hemmesem görünüp durdy ýöne ýankaly nerden başlamaly diýip şeýle sorýar da halk. Olam biziň şol öňkü gelýän medeniýetimizden ýankaly hökmany suratda bir Nebi İslam dininde şol asmandan İsa geljek, yerden Musa çykjak diýen ýa şoňa bir düşünjeler bilen bir halas edici garaşýarda biziň millet. Ol diňe bir türkmen milletinde däl, türkmen jemgyýetinde däl ähli ýankaly İslam dinini empoze edilen İslam dini enjekte diýilýär-da. Jemgyýetiň beýnine ukolýaly urulan bir jemgyýetleriň ählisinde bar şol. Gökden biri gelip halas etjek, biri yerden çykyp halas etjek. Ol 1000 ýyl geçsin, 2000 ýyl geçsin, ýani biziň ýaly häzirki şol zatlara garaşyp oturan, ýani şol halasgara garaşyp oturan biziň ýaly nesilleriň müňi geçip gitdi-de şuň küneşenli. Indi bu zatlar kiçirek bir nemede bolup geçen üçin, kiçirek araçaklaryň içinde bolup geçen üçin biz bilemizokda ne dünýäniň köp ýerleri ýa bu zatlardan halas boldy aslında. Ne häzir haýsy bir İslam dinini ýaşap oturan jemgyýetleri alyp göreliň. Ne şolaň haýsy birini alyp göreliň. Ählisi nire amtylýandyr. Sosial derecesi, sosial ýaşaýyşy, aýlyk gazanç, ýaşaýyş şertleri gowy bolan böleklere, gowy bolan territoriýalara, ýurtlara höwes edýändirler. Sen kim diýip sorasaň, men İslam diýer. Sen bir özüňe seredin ortada, bir dogry soramany öwren. Biziň jemgyýetde de, biziň ýurtda da şo ýagdaý. Biz öňür soramalylar, biziň häkimiýete ýela oturan adamlar kimler? Ene biziň şu günkü güne düşmegimize sebäp kimler? Ýa-da biz bunça adalatsyzlygy näme üçin ýaşap oturýarys? Eger buňal bir kanunçylyklar döwletiň başynda, ýurdun başyndaky häkimiýete ýela oturan adamlar eger şuňal bir kanunçylyklar, bir düzgünçilikler, jenaýatlar edýän bolsa, onda bize ikesse düşýär buňalyk mümkinçilik diýip şol zady öz aklynda birinji bilen oturdan adamlar ýeňişiň ýarty ýoluny geçen adamlar hasaplanýar-da. Birinji bilen biz garşymyzdaky adamlaryň näme diýip oturanyny gözümiz bilen görýäs. Bular jenaýatçy, bular terrorist, bular bir düzgünçiligiň başyny başlayan adamlar. Onda bize näme galýar? Hem tebigatyň kanuny galýar, o taýda ol görkezme konstitusiýa ýa görkezme prezident, ol paşa bolsun, şah bolsun, imperator bolsun. Biziň üçin nemesi ýok-da, tapawdy ýok. Eger
Bizim durmuşumyza bir goşandy ýok bolsa ya bizim durmuşumyzyň ya bizim nesillerimiziň goragy eger neme däl bolsa, asyl mesele däl bolsa, o taýda oturan peýgamber bolsun, Hudaý bolsun, bize näme bol? Biz pikirlenmeli halk bolup. Men häzirlik şu taýda jemläýin, owa sag bolun. Pikirlerinizi goşduňyz kardeşler, ýöne günüň soňunda ýene-de şu netije gelýär. Näme üçin şu netije gelýär? Sebäbi biz häzir paşa bolsun, imperator bolsun, peýgamber bolsun biz kabul edeli, ýöne biziň durmuşymyz owlaşany ok gaýtym beterleşe. Biraz bir hakykatlara demekmelde. Hakykatlara bir göz atmaly. Bizim tenimize batýan zatlara bir göz atmaly. Hakykatçyl bolmaly, samimy bolmaly. Şu taýdan başlaýar da asyl hereket. Sag bolun, men jemledim. Tamam, Muhammed kardeş. Şu yerde Arslan kardeşe söz verelim. Başlayalım. Sağ olun Ajahan hanım. Indi seleriň garaşsyzlyk gatyken bir durmuşda ulu rollar oýnaýar-da. Ya halkymyz hem ildeşlerimiz hem düşünendir gepleşikleri ve özleri hem şu nimenin içinde, acılığın içinde, durmuşun içinde yaşap gelirler. Indi seleriň Aydın kardeşimizin, ildeşimizin bir aydıp geçen sözü vardı. Şu an yatladı diyecek oldum. Yani garaşsızlık berilmeyer, garaşsızlık kazanılıyor deyipti de. O garaşsızlık ve kazanılandan sonra goralayandır ildeşler. Ama bolmasa da nesillerimize yankı durmuş deyip kaldır oturan zadımız şu gidişte bir avrelik oladı. Ondan sonra bir avreyi olmayı öğretip düşmana hizmet edip yeren hazırki ezikleri alı bir namart olup bir avrelik bilen yaşap bileceğini şonun yalı bir görelde bilmedim ya şonun yal zatların içinde kaldırmak zorunda kalaturumuzda eldeşler. O garaşsızlığın ulur oğlu baraken şunu koşacaktım, sağ olun. Sağ ol Arslan kardeş. Katı doğru kardeşler. Öz pikirlerini bir aýtdyňyz da şu garaşsyzlyk diýilende gaty bir ullukan bir tema gödüňe gelýär da. Şu onun içine bu temanyň içine alýan nemeleri gaty bir giňişleýin bir düşünje da bu. Şoň üçin bu garaşsyzlyk diýmek eýam şol bir ýurduň konstitusiýon guruluşy ýaly bir elderilmesiz bir ullukan bir ýurduň geljegi diýip aýtsakmy, şol ýurduň esasy bir nemesi de öňe çykýan garaşsyzlyk diýmek başga bir ýurduň sen başga bir ýurduň içki daşky meselelerine goşulmazlyk diýmekmi, muň öz içine alýan kän punktlary, maddalary bar da biz muňa girjek bolsak has köp wagtymyz alar diýip düşünýän şuň. Sebäbi danışlarsyňyz. Sebäbi bu garaşsyzlyk sözüniň arkasyna bürünip eýam Türkmenistan birgiden jenaýatlar işläp oturandygyny biz belläp geçdik şu ýerde watandaşlar. Zatlaryň hökman jenaýatdygyny her bir watandaşyň bilmegi zerur. Her bir şol halk maslahatyna getirilen neme bilen getirilen adamlaryň dor bilen getirilen adamlaryň bilmekleri gaty zerur. Bu zatlaryň jenaýatdygyny şol elde edilmesiz bir neme konstitusiýon guruluşy ziyan ýetirýändigini, eýam şoňa jenaýat işleýändigini bilmekler gaty zerur watandaşlar. Bu temany entek gatyken siziň bilen ýene-de paýlaşýar diýip düşünýän watandaşlar. Köpürak muny biz orta almaly. Sebäbi bu bizim geljek neslimiziň geljegimiziň bir parçasy hökmünde öňe çykýar da şuň gün. Sebäbi näme üçin diýsem, şu jenaýatlary biz ýüze çykarmaly.
şu zatlaryň jenayetdigini, şu zatlaryň ýanky garaşsyzlyk sözüniň arkasynda oýnalýan oýundygyny biz her bir watandaşa ýetirmeli. Sebäbi garaşsyzlyk diýse başga bir düşünjeler kellesinde aýlanýan watandaşlarymyz köp. Ýurdun içinde olsun, daşynda olsun, eýem başga bir düşünjeler gelýär. Eger bir ýurt garaşsyz bolýan bolsa ýa-da bir maşgala garaşsyz bolýan bolsa, başga bir maşgalanyň işine ýa-da ähli taraplaryň bolup duran ýagdaýlaryna goşulmaga hiç haçanam haky ýok. Hiç haçanam sen garaşsyz bolýan bolsaň öz ýurdundaky ýaşaýan ýaşaýjylary bir başga bir ýurda, onda da Russiýa ýaly bir Ukrainanyň üstüne çöz edip oturan ýurda bitmäge ýol açyp bermeli däl. Öz watandaşyny her bir söwüşden olsun, başga bir zorluklardan, kynçylyklardan hemme taraplaryň goramaly. Garaşsyz bir ýurt bolýan bolsa, bu zatlaryň oýundygyny, bu zatlaryň ýalandygyny, bu zatlaryň jenayetdigini her bir watandaşyň bilmegi derýär watandaşlar. Şu gepleşigimizi şu ýerde jemläliň. Siziň hem gelip köp öz pikirleriňizi paýlaşanyňyz üçin size uluk minnetdarlygymyzy bildirýäs. Ýene de entek dowam ederiz biz bu gepleşikleri. Şoň üçin öz pikirleriňizi gepleşiklerin aşağına komment hökmünde, ýorumlarda ýazyp öz pikirleriňizi goşmaňyzy ýene bir gedek ýatla diýes watandaşlar. Sebäbi her bir watandaş özüniň hakyny, hukugyny, konstitusiýon guruluşyny bize nähili peýdal taraplaryny öwrenmekleri gaty zerur. Şoň üçin hem şu Halkyň Sesi Media Türkmenistan YouTube kanalymyza köprek abone bolup, köprek like basyp, şu ýerde öz pikirleriňizi goşmaňyzy ýene bir gedek ýatla diýes watandaşlar. Hoş sağ bolun, geljek gepleşiklerimizde görüşýänçek.